geleceğim. Şunu sen beren terbiyen Kıydın nereden näme sen bilmeýänmi üssü başı arası yönü enamı kırlaya sonunu kim almalı mını äri bermeýänmi iwaly jorasam ýok bary bir-birinden beter bary şermenne barym bulon pulu kesel bular gaty ýeňil bolsa 19luk tekir minirmek meselede edip bolýanyram jedel ilin kemetmejek bolup seretmän berga belki ýalňyşdyram akmagy akyl bermän hay güçli ýaýenejem belki seni diňler owadan näl ýüregini bezäp bilmek usat Kıydın cadı koy pikir edya bilinmeyen Moğlaları atma at bilya bar öğülyanı Seriosna Mena düşündüm o ya bu zatın barını Sizden öğrenyam geleceğim eştilem çalış Yalvar kendini anlama Gücüm yoğun yanmana Kömür et Allah'ım kalmana Kim korunmana Yalvar kendini anlama Gücüm yoğun Beytseňem bolýarmy näme gyzyny ýerler ýaly men oýum öwlärmi näme bilýärmi näme ejewurda gyzyn al diýlense senlik däl gowsa gyzyn izin al gerek ýamyňa tagamy ýyzy dadylynyň tägem Hudaý saklady Allah ýetişdi dadyma açylmadan okutdyp Ütgüttüm adımım, inni oynamaz balım çüfleyen doğa cadılan Hovlusunda yatıp durup karaşıp himayeti Durmuşu övürdüğünüz ters okolun rivayeti Kudrutu karaş yanı düşüp odaydın Şonu ının sinyalı ınanıp gör Hudaydı Şeydip imanla daşlaşıp kaçar mı beni Allah'man leyni yapsa heyokap açar mı beni Eşyamı gennece bir soruğu cevap tapay Kim okap sakla biler izinden acal gelenini Gencim aydaydım Yalvar kendini Allah'ıma Gücüm yoğun yanmana Kömek et Allah'ım kalmana Kim korunmana